بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Mehraban Hudaý Tebaraka ve Taala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz abat bolsun dep çekýän zähmetleriniz, ediyen hayır dualaryňyz, tahammül ediyen gynçylyklaryňyz we başga näme hayrat we ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfü we keremi bilen kabul edip belki hemmemizin iki dünýäsi abat bolsun inşallah. Hazreti Mahtum Rişan eydiýär: bir çüýrük hoz bilen jahan jewherin olna qumar bazdyr otup durupdyr. Çüýrük saman etmiş meta bazaryn jewhere beraber satyp durupdyr. Bir çüýrük hoz bilen jahan jewherin olna qumar bazdyr otup durupdyr. Çüýrük saman etmiş meta bazaryn jewhere beraber satyp durupdyr. Dünýäk mesale diýe, dünýäni aýdýaý musulmanlar. Dünýäň ulakhan bariz ahlaky insan bilen muamele diýe. Hudaý Taala da insan bilen muamele diýe. Hudaý Taala insanlardan bir zady alýa, mukabelinde bir kıymet berýär. Dünyada insanlardan bir zady alýa, mukabelinde bir zat berýär musulmanlar. İnsan muamelede ýerin gözüne ömrüni feda edýär, malyny feda edýär, ýaşlygyny feda edýär, istirahat wagtlaryny feda edýär, käýerlerde hoşlugyny feda edýär. Ýerine bir zatlar ele getirýär. Inni şo ömründen tut, saglygynyň tut, sermaýasynyň jawallygynyň tut, hemme zady insan feda etýär. Dünýä şoň mukabelinde näme berýär? Sen dünýä bilen muamele edip ýaşlygyny dünýä berse, ömrüni dünýäň ýzyna düşürse, jawallygyny dünýä bilen geçirse, näme zat ele getirýär? Tijaretini utýam utdurýar. Hudaý Taala bilen gün muamele etsen ajra. Bir çüýrük hoz, hozyň çüýrügi, gerdi çüýrük diýen içinde magzy ýok. Dünýäň edýän işi bir çüýrük hoz bilen jahan jewherin dünýede inki erdeşli zat. Jewher diýip bir zadyky beter erdeşi kän bolsa şoňa jewher diýerler. Jawahirat diýmeýärler. Her zadyky ýerin gözünde erdeşi kän bolsa şoňa jewher diýerler. Jahanyň jewheri erdeşli zady dünýä çüýrük hozyň mukabelinde muamele edýär. Çüýrük samanyň mukabelinde muamele edýär. Çüýrük saman etmiş meta bazaryn jewhere beraber satyp durupdyr. Gadymda bir ýaşly wady diýe bolan gurrun ha. Şu şeýre mesalla. Öwende hoda gadym ýurdun üstünden geçip barýaka bir gyzyllan käse tapdy diýe türkmen ýaşlylardan. O mogada bir aşyk oýlanýan wagt adamlar bir köplenç beýkar gezýän wagtynda gyzyldan boran bir käsäni iki aşyga satdy diýe. Dünýäň mesaly şo bir utany bilen bir zada alypdyr şo, aşyk alypdyr. Alany bilen näme şo, näme peýdasy bar? Iýmitine peýdasy bar, ahiretine peýda, zindigisine peýdasy barmy? Dünýäň muamelasy şudur ey musulmanlar. Sen hozy utanyň bilen jawallygyny beripdirsiň. Salametiňi beripdirsiň, ömrüňi beripdirsiň. Ýzyna kän gynçylyk çekipdirsiň sen dünýäň ýzyna, emma sen utanyň bilen sana bir magzy ýok. Bir magzy ýok bolan hoz bilen muamele edýär. Ya çüýrük saman çüýrüýände erdeşi ýok. Vitamini ýok, eliň dewip dewmäke afryp barýan gara saman. Näme peýdasy bar? Maly baýnyt ýam şo. İyimitlik bolup düşýär şoňusyna.
şu gecedäki zada mugattemedir ey musulmanlar. Bu wagt Hazreti Hasan Basri radıyallahu ta'ala Peygamberimizin gaty zorly weli bolup geçen tabiillerden sahabany gören bir bende Huda ayrılanna kabristana gitti diye. Kabristana varıp yankavenine Huda jaýlanandan sonra millete dargaptır. Bir beýrek geçip ibret göz bilen ewliýalaryň ulughan ahlakydyr. Ulughan bir belli bir bariz sifatleridir ewliýalaryň. Kabristana gidip şu adamlar yatan yerlerine şeydi bir de şoňa fikir edip ders alıp şeydi Hudaý Taalaga ýakynlap dünýeden ýüregin sawutýarlamış. Hazreti Hasan Basri radıyallahu ta'ala kabristanyň ýankybeline jaýlanandan sonra pikire gidip oturupdyr şeýle. Beýrekde Farazdak diýip bir araplan gaty ma'ruf meşhur şahyry we beliğ adam hem şeýerdi diýe hem Qawaid-i Arabik yetik Farazdak diye. Aydilya eger Farazdak yerin etegine jaýlansa Arabi logatyň Kanun-i Arabi, edebiyat-ı Arabın 3'ten 1'ini yerin etegine jaýlandy diýipdir. Şeýle bir çuňgyr adam Farazdak diýip beýle Hazreti Hasanyň şeýdi kabristanlardan, kabrlardan ders alyp durşuny görüp Farazdak özi aglapdyr. Duru bilmäni şoňa täsir etipdir da. Om Hazreti Hasan Basri ýanyna barypdyr, ey Farazdak, sen näme aglaýan diýipdir. Onu ýanky Farazdak diýipdir, ey Hasan Basri çuňgyr alim adam, ey ostad, mene bir şeýeriň ýüzünde gezip beren, bir zada geňrek görsem de şoňa şeýer düzüp, bir zada heýran galsam da şoňa şeýer düzüp, bir zatdan gorksam da şoňa şeýer düzüp, şeýdik geçirip beren meni bir gawa adam tanylmaya. Seni bir gawa adam tanylýa, ewliýa diýilýä, kabristandan ders alypdyň. Her kimden sorasaň seni gawy diýer, her kimden sorasaň meni teleke diýer. İşte kıyamet bolsa, Hudaý Taala da şu adamlar bilen hokmetse, şu adamlaryň kıyalak hokmetse, awa seni gawy diýse, men de daşymy görüp maňa biderek diýerler, maňa teleke diýse, näzire bolar gadyp şoňa aglaýan diýdi. Şonda Hazreti Hasan nidi diye ey Farazdak, sen bir Hudaý Taala'dan bir umit baglan emeliň barmy? Hudaý Taala men şu eden işim sebepli men günahymı geçer, men ahiretim awat bolar diýip bir umidwar bolýan ýagdaýyň barm diýenne, onu ey Hasan men 3 sadym ma diýipdir. 3 sadym ma diýipdir. Onda näme? Şeybeti fil İslam. Men ýaşymyň soňuny inni garrypdyr bende Huda. Ýaşymyň soňuny men İslamyň içinde daire-i İslamda ýaşap ben. Musulman ýaşap ben. Bir şoňa umid bar diýip. Ve tawhidi 70 sene. 70 ýyl berde Hudaýyň gapdalyny şerik getiremek. Hudaý iki diýemek. Hudaýdan başgany Hudaý bilemek. 3 ýyl öncesi öz telekeligim özüm bilýän. Maňa aýtmak gerekdir, men özüm gawy jelbe berjek bolup, özümi sowy kökejek bolup, arasy kökejek bolamak, men özüm de öz telekeligimi bilýän diýdi. Bir näçe wagt geçenden soňra Farazdak aýryldy diýe. Şonu Hazreti Hasan Basri weli adam, gaty çuňgyr adam, ewliýalaryň makamyna ýeten adam 5 wagt namaz Käbäň ýanyna okuýardy diýe Hazreti Hasan Basri derhaliki öz Basrada ýaşap beren ýagdaýynda. Gaty zorly ewliýalardan. Hazreti Hasan Basri Farazdaky diýişini gördü diýe aýrylandan soňra sorady. Ey Farazdak, Hudaý Taala sana näme paý berdi diýenne, ey Hasan radıyallahu ta'ala Hudaý Taala bir iki zat sebepli men günahym geçdi diýipdir. Onda näme diýende, onda şimen sakkalym saçym musulman bolup ýaşap, İslamyň içinde sakkal saçym agardy. Bir şo sebepli bir de 70 ýylla Hudaý Taalany bir bildim, Hudaýdan başga eňlemek, Hudaýdan başgalada ma'bud we halyk bilemek, şo sebepli men günahym geçdi diýdi diýe musulmanlar. Diýjek bolýanym, erdeşli urunlar ey musulman, nesilden nesil ýazylypdyr,
metiller o kitapdan o kitaba geçip o heywanın dersinden hamından on hamına geçip o kağıdan o kağıda geçip o yurttan o yurda yağın negamasın qursuk degamasın nip nesil saklanıp 1400-1500 yıl sonra men sen eline gelip duayım musulmanlar kadrini bilmeli. Inni bizim yanımızda aksakal adamın erdeşi varmış mahal. Bir adamın sakalının ağlığı peyda ediyor mi? Bir adamın yaşı olakolluğu peyda ediyor mi? Bir adamın 70 yıllık buday bilen yaşarlığı camiede dünyasına peydası var mı adamdan? Kim aksakalı haridar, kim 70 yıllık tevhide haridar, kim özünü günahkar bilýän adam, eşler doğru adam, öz günahını etiraf edip, öz ýagdaýyny, öz çenini bilýär dip, kim şolar ýaly gawadam bilen wagt goýup oturşýar musulmanlar. Birçi SMS gelasa, o tarafta gyýzanlygyny bilse, piyada gitdi şundan haryj ostana. Näme diýip bir çüýrük koz bilen Jahan Jawharyn olna gomar bazır utup durupdyr. Çüýrük saman etmiş meta bazarın jawhara beraber satyp durupdyr. Erdeşleri bilmeýär. Hudaý Taala şu ak sakkal aksasyň hormatyna günäge geçýän Hudaýa musulmanlar. Bir ulhan adam senden bir zat dilese adam ýüz küçük bolýar da. Hudaý Taala da şunu bilin. Sakkal agaryp başlanan adamlar, jawan oglanlar sakkala ak giripdir, saça ak giripdir. Ulhan oljadyr, oňa gara renk çaljak bolup başa gaýlap, hay hawaýy jawanlyk etjek bolup bermäýliň şu ak sakkal bir derece, bir nesip, bir paýyke, bir mezaya, bir mahasany ki Hudaý Taala şoň hormatyny günäge geçe, şoň hormatyny da doga kabul etýär musulmanlar. Hayru şebabikum men teşebbehe bi kuhulikum ve şerru kuhulikum men teşebbehe bi şebabikum dipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Sizin jawarlaryňyzyň inki gawsy olaqallara meňzejek bolýarly dipdir ýaşullary. We ýaşullaryň da inki telekesi ýaşa meňzeýän dipdir. 80 ýaşapdyr sakkan diýip liderler geýýär. Kıyavandan geçip baryan gyzy gözüge habar atya, öz agtygynyň jaýynda musulmanlar. Başga şäheristanyň gurulýan adamlar öz milletime aýtýan musulmanlar. Geleyil Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek siratyna. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir diş gördü diýe dişini bir nahlestan kan horma ekelen bagyň arasyna şu horma baglaryňda iki tarafy dağ. Şu tadimen barıp yaşayan nep diş görüpdür Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Diş yorgularına Peygamberlerin dişi çyn eýne wahyýalyk. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Medine-i Munawwara hicret etmekligi, Mekke'ni äp bermeklik, ýurdunu ütgetmeklik. Şoň muqaddemesi musulmanlar. Mekke-i Mukarremede gaty kafirler eziyet berenseň tenha 3 hanawada, 3 ýagdaý, 3 nefer galypdyr. Bir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam özü galypdyr. Bir de Hazreti Ali galypdyr. Bir de Hazreti Ebu Bekr Siddik we içerisi galypdyr. Galan adamlaryň hemmesi hicret edipdirler. Habeşe hicret edipdirler, başga ýurdu ütgedipdirler. İslamy rahatrak icra eder ýaly musulman dogallar. Şonu kafirler bu nertini Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da ýanyky ýoldaşlar aryp ýurduny ütgedip başga ýerde mundan istigbal ederler diýip şo gorky bolansaň Darun Nuduwe diýen ýerde Sanadi-de Qurayş jelese urdy diýerler. Şo jelesede Hudaý saklasyn İblis aleyhillana adam suratda ak sakally bolup geldi diýer. Sanadi-de Qurayş Ebu Lehebler, Ebu Ceheller şoňa meňzeş ulakon adamlary ki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek ganyna teşne bolup duran insanlar geldi diýe şo jelesede indi Peygamberimizi döwrege çykarmaly, şunu bir zat etmeli. Şu bagy soldurmaly, tamam etmeli şunu. Kökünden sogurmaly. Şonda şeytan aleyhillana adam suratda bolup ýaşuly bolup geldi diýe men sizin jelesäňizde şerket etjek. Nerden geldiň diýerlerine men Necidden geldim diýdi diýe. Başga ýurtda Arabistanyň başga ustarlaryndan geldim diýipdir. Ha onda sen kesekerek bolýan oturanyň zerreti ýok. Sen aýdyp bilmersiň diýip Peýgambere habar barp bilmersiň üsübiň bilen diýip etimad etdiler diýe. Şonu Hişam ibn Amr diýen ýaşul deslap kepledi diýe Qurayşlardan. Ey adamlar, şu ahir zaman Peýgamberi Muhammedi Aleyhissalatu vesselam şunu biz otagyna zynnan edeýli, iwiski de bermeýin, goý açlykdan ölsün diýdi diýe. Şeytan aleyhillâne diýdi diýe, ýok.
ve akıllı diýdi. Eýýem Mekke'de ýaşaýan beýleki İslam'a girmedik de bolsa şoň dogan garnaşy we familleri we Benu Haşim, Benu Abdümenef bular muny habarly bolar, aş saklap duranlar olan gaýratyň üsü bilen gelip mundan hem ayatça çykarlar diýdi diýe. Bu bolmady diýdi. Ebul Bahtari diýen Hudaý saklasyn kafirlaryň bir aýdy diýe. Şunu ihraç edeýliň, Mekke'den çykar eýliň, goý başga ýurtda ýaşasyn. Aslında Mekke'ni yurt tutunmasını özümüz çıkarayılışını o hem ay yurdundan kavup veren at kazanır deyip. Yani şeytan aleyhillâhını esası olmalı yok bir de akılla deyip. Mun kefinde bir süyücülük ba, bir yokumurluk ba, başka yerlerden bana yürek ağıyan tafılar, sözüne ağırlanan tafılar yine de uyuşup gelip biz bilen cenk ederler deyip. Hudaý saklasın. Sonra Ebu Cehil şu ümmetin Firavunu bolan diýdi diye. Ey cemaatler, ey adamlar, men etmeli işimi bilýän. Biz kän kabile bolup, kän taýfa bolup Mekke'de ýaşap biz. Her taýfadan 2 jawan, 3 jawan oglany getireýliň, üýşüreýliň. Her gaýsynyň eline de kılıç bereýliň. Belli bir sagatda, belli bir muayyen mekanda Muhammed'in üstüne var aleyhissalatu vesselam el-ayazu billah Hudaý saklasyn hemmesi bir lahzada, bir ana wagtda, bir ýagdaýda hemmesi kılıçyň şoňusyna indersin, ertäkün Abdümenaf kan sorap bilmer, hemme taýfalardan ba içinde diýdi. Ýanky iblis aleyhillâne akylşy diýdi, şunu edin diýdi. Şonda Hudaý tarapdan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama aýe geldi diýdi. Hazreti Cebrail amin aýe getiripdir. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Ve iz yemkuru bikellezîne keferû liyusbitûke أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Seni mekre diýerler, sen ýygyňdan nagşa çekýärler. Seni goýsakmy karşı Mekke'de ýaşamana, ýa öldürsekmi ka, ýa ihraç etsek, çykarsakmy ka? Öýler bir nagşa dökýär, bir hilet diýerler. Hudaý Taala olan hilesini özü ýalak ýygyna bererdi. Aýe geldi diýip. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu aýe gelenne Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam muhtasar aýdyň hicretin muqaddemesine düşýär. Hazret Ali'nin ýanyna çagyrýar. Palan gün men hicret edip ýurdu äp bermeli boljak, ýurdu ütgetmeli boljak. Sen men düşegimde ýatarsyn. Bir sürü bernamalar müdiriyetlerde berýär. Hazret Ebu Bekr Sıddık da şondan başga adam ýok. Hazret Ebu Bekr Sıddık'ı da var ya. Ey dostum Ebu Bekr, sen men bilen ýurdu ütgetmeli boljak. Ona as-suhbet ya Resulallah, sen bilen hemsefer bolmalymy ya Resulallah diýip, bir de şu ayanda da Peygamber de hicret eder diýip, awal bir 2 daýaw düýany bakyp berenmiş, semirdip. Bir mukan mesafetler gitmeli bolsa, daýaw bolsa, ona gotur bolmasyn ýa dawanyny aýply bolmasyn diýip. Ona ya Resulallah hemme zat amada diýipdir. Hazret Ebu Bekr Sıddık tamandan onça bir diş görüpdir. Düşünne asmandan ay ýahandan bir näçe ýyldız bolup ýere iňýär. Sonra şo ýene ay asmana garşy uçýar. Müňlerçe ýyldız bolup ýene de Mekke iňýär, öňküden sany kän elip, ondan sonra da şo ýyldızlary bilen üýşüp Hazreti Aýşaň otagyna girýär. Hazreti Aýşaň otagyna ýer ýarlyp ýanky ay ýerine tegden girýär. Hazreti Ebu Bekr Sıddık öz gaty täbir etýärler bir diýişi ağlady diýen narahat bol. Peygamber dünýäden geçşek diýdi. Asmandan geldi, indi gitjek ýurduny ütgetjek, sonra ýene müňlerçe nefer bolup geljek Mekkeň fes boljak, ondan sonra Hazreti Aýşaň öňünde meriz boljak, ondan sonra da şoň otagyna jaýlanjak diýdi diýe. Öňküden beter gaýgysy känelli. 2 gaýgy bile bassy diýe. Deslava ýurduny ütgetmek bir gaýgy narahat isi. İkilenjisi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan aýryşyp ben oda dünýeden geçşegi. Ohum Hazreti Ali radıyallahu taala anhu ulughan wezifesi Peygamberimiz öz çykyp gitse boljak. Hazreti Ali'ni öz düşegünde ýatyrýar. Hiç zererde gelmel ey Ali, özüm doga eder. Sen şu düşekde ýat diýe. Ulughan wezifelisde näme sebäpli Hazreti Ali Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'yň düşegünde ýatmaly üçin kafirler Peygamberimizi emin tanýýar. Malla bolsa, birzat da bolsa, erdeşli donna bolsa, näme bolsa Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'yň bir darajyk otagyny amanat sakladardylar diýe şoňa zerer gelmer diýip. Şolary
kafirlara täwil vermek üçin Hazreti Ali'ni ýatyrypdyr. Eşk bazı ka hama guşa hatar hofty dar hap ge peýgamber. Dersi şu işte inşallah dersin alayl özün tökedel. Oham Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek sure-i Yasin'in ayet-i kerimesi Euzu billahi mineşşeytanirracim ve cealna min beyni eydihim saddan ve min halfihim saddan fa awşaynahum fahum la yubsirun ayetini okuyup bir pence kuma şon demurup kafirlara karşı sefip hembesinin kellesine şol kumdan sıçrap olan gözü kör bolup arasından çıkıp gitýär Peygamberimiz. Hicretin muqaddemesi bolýar. Başlaýar. Oham şonu Hudaý Taala Hazreti Ali'ye bir nusret berýär. Hazreti Ali indi ýaşyl Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam giýje şoň içinde ýatýan parçasyna dolanyp ýatýar. Indi belli däl, şaýat şehit bolsa bolamal, şaýat görünüp sagaman çyksa da çykamal, Peygamberimiz öýünden çykyp gitdi. Şonda Hudaý Taala Hazreti Cebrail bilen Hazreti Mikail'e destur berdi diýe, buyurdy diýe. Hudaý Taala 4 muharrep fereştesi var. Hazreti Cebrail, Hazreti Mikail, Hazreti İsrafil, Hazreti Azrail. Hazreti Cebrail bilen Hazreti Mikail Hudaý Taala ikiňiz dogan diýip akdy muahat baglady diýe. Siziň dogan ikiňiz dogan bir-biriňize Hazreti İsrafil bilen Hazreti Azrail dogan. Şonu Hazreti Cebrail bilen Hazreti Mikail'a çağırıp bilýäňizmi siziň ikiňiz akdy muahat dogan. Hawa ya Rabbim ikimiz dogan. Sizin de ikiňiz bir-biriňize öz omruňyz tökedip, oňa omruňyz bermäne razy bolýaňyz. Hawa şeýle. Şonda Hazreti Cebrail'e diýdi diýe Hudaý Taala, siz ýalak bir-biriňize omr bermäne razy bolan ýeriň ýüzünde de bir salih bende bar diýdi. Peýgamberiň köreken Hazreti Ali diýdi. Şolaň ikisi dogan etdi ýeriň ýüzünde. Peýgamber açykyp gitdi ýurduny ütgedip, siz iki dogan bolup gidip şu Hazreti Ali'ni kafirlaň şerrinden saklamaly boljak diýdi diýe. Fa alar ra'si wal ayn iki ferişte hoş bolup geldi diye Hazreti Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın otağına Hazreti Ali'nin yanına. Hazreti Cebrail amin Hazreti Ali'nin baş ucuna gelip oturdu diye. Hazreti Mikail ayak ucuna gelip oturup sonra Hazreti Cebrail dedi diye bah diye da bah diýmeýär bir gawzat. Arapla bah diye. Ey Ali sana hoşluk bolsun. Hazreti Ali eştanak ýöne gurrun beripdi. Ey Ali sana hoşluk bolsun, asmanyna Hudaý Taala ferişteleň ýanynda sana pahyrlanýar diýdi diýe musulmanlar. Şeften dersi bir iki ders var musulmanlar. Evvelki dersi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a janyna kast edilipdi. Şonu ýurdundan çykarsakmy, aç öldürsekmi, Hudaý saklasyn, kellesin kessekmi? Şey dip tesmim tutup duran adamlarına da yine de elindeki amanat mali şolara sagaman täwil berjekden. Ey jawan oglanlar, Peýgamberiň ahlagydyr. Ey zenanalar, Peýgamberiň ýoludyr. Ey ýaşullar, Peýgamberiň bariz sünnetidir. Näme? Bir yerden bir telekelik gelse de öz dogurluğundan el çekmesizlik. Evliyalar aýdýar: "İnne lu'mal a'da'i la yamassu fallan nubala." Teleka adamlaryň telekeli hiç muqawa adamlary ýolundan ütgetmerdi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam öňkü amanatdarlygyna durdy. Men janyma hast etjek diýip kafirlaryň maly näme bolsa şo bolsun diýdimi? Ýok. Hudaý Taala emin edip yaratan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ýene şeýdi diýe musulmanlar. Derhal eke Peýgamberiň ýanyna sakla diýip getirerlerini bir erdeşli kılıl kümüşden tut, bir sadaca bir heýwanyň boğazyndan, gerşinden bir saldanýan bir sadaca sünk de bolsa, şun sagaman sakla diýip jahiliýet wagtynda teberrük görýärler bolmaly. Şonu ýa sadaca zady da Peýgambere amanat goýarlarna näçe wagt saklardy diýe şonu musulmanlar. Şolar täwil bermeli. İkilenji meselede, ikilenji dersi, ey musulmanlar, hicret näme diýip bolupdyr? Näme diýip ýurdu ütgetipdirler? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın hicreti az mesele däl. Ey jawan oglanlar, elimiňiz bolsun. Tarih bejeriljek bolupdy. Şumat şemsi ýyllar näçe şu mahal? 1403.
1403 nämeden şo? Şigijedäki bolan gurrundan 1403 ýyl geçipdir şemsiden. 1450 ýyl golayda kameri geçipdir. Hazrat Adem aleyhisselam asmandan yere inen adamlar tarihi şondan hesap ederdiler. Adam ata defeden yere inen hubuti tarih diýerler. Adam ata yerden defeden yere inenden palança ýyl sonra bolan gurrun, palança ýyl sonra bolan gurrun. Ta Hazrat Nuh peýgamber aleyhisselam. Nuh aleyhisselamdan sonra keşti gark boldy. Ay Nuh peýgamberin gelen ýyldan sonra palança ýyl diýip şeýle hesap ederdiler diye. Sonra Hazrat İsa dünýäge gelşinden miladi şi hatta tutulýar. Sonra Peygamberimiz golaylarını ashab-ı fiilinden tutulardı diye Peygamber dünyaya gelmekə Ebrehe öz leşkeri bilen helak bolýar. Şondan tutardylar diye. Emma Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 53 ýaşap ýurdun hep berip Medine-i Munawwara gidende beter kudret bolansaň, beter azamat bolansaň kıyamete çellim şo tarih tutulýar. Näme diýip hezara çarsa dese 1445 ýyl gameri 1403 ýyl şemsi diýip biz tutýar. Kudretini düşünjek bolsak şu bir tarih bolup galypdyr. Onu geljek hafta inşallah. Ýöne şundan hedef näme musulmanlar? Hedef şi ikilenci dersimiz. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Ve qâlellezîne keferû li rusulihim lenukhrijennekum min ardina ev leta'udunna fi milletina. Her yerde peygamber gelenne kafirler şoňa zet bolupdyrlar. Ya ýurduňy üýt gödersiň, ýok hamda öňkü kafirligiň bilen bolarsyň diýipdirler. Her yerde din tutacak bolsaň eziyetin badır. Firavun iptir amantum lehu qabla an azana lakum. Amantum bihi qabla an azana lakum innehu lekabirukum allazi allamakumus sihr. Men ejade vermekligimden önce ey banu İsrail siz Musa iman getirdiňiz. Sizi eliňiz aýaňyz keser. Horma şahalara çüýläp goýaryn diýen tehditler bolupdyr tuğla tarihde musulmanlar. Nämeden şerim hicret edipdirler? Biziň ýurdumyz şimi? Biziň ýaşaýan mentegamyz şimi? Adam mali oňmajak bolanyna ýatagyny ütgetýär. Bal saklayan adam kendular oňmajak bolsa ýurduny ütgetýär. Bireme edafarak bir zat elegeler ýalak. Mal hep beripdir, ýurd hep beripdir. Sefirden gelip biziň zenalarymyz dokma dokyp, oňmyň ambaryna amanat dokma dokyp, zindigisin sefirden başlap biz de şoň edamasyny berip barýar. Şolaň zindigisini, şolaň bejeren zindigisiniň edamasyny tutup barýar. Hicretden hedef näme musulmanlar? Biziň kakalamyz hicret edipdir. Peygamberimiz hicret edipdir. Meger Mekke'de ýaşasa bolmaýadymy? Islamabadda bir wagt Hazreti Halifa Haşim diýip biri geçdi diye. Biz de gördük ýangnak geçen adam. On aňarsy orun pir diýip asl muhajirlerden gaýradan kafirliň eline galmar ýaly Hudaý diýip ýaşar ýaly hicret ederlerden orun pirin ojagyna eýe bolan Hazreti Halifa Haşim diýip bir wagt hükümetde ýaşaýanlar bilýändir. Afganawada girmeken ruberusunda bir gassap badyr ýafygly tüken. Şu gassabyň içinde elhat bilen tawhidiň arasynda bahs boldy diýe. Hazreti Halifa Haşim bilen bir akidesi salam däl bolmaly bir nehoda. Onda Hazreti Halifa Haşim diýipdir, Hudaýsy çöp başy gymyllamar. Biz de şey diýäs. Hudaýsy hissat bolmar musulmanlar. Hudaýsy günnägmar. Gizete bolmaly, Hudaý irade etmese. Biz de şey diýäs. Wakan ýüregimizde şu hak bolmaly. Hudaýsy çöp başy gymyllamaya. Şonda ýanky jawan oglar nidi diýe. Ortada ot ýant tutdy diýe şonda. Şu gassaby şu matda baş otgan. Ýöne ýafygly. Ortada ot ýant tutdy. Onda eger Hudaý Taala irade etmese şu ot ýakmaýarmy diýdi diýe. Onda ýakmaýar diýdi. Eger otur da bolýan bolsa diýdi. Şonda Hazrat Halifa Haşim şoňusyny oturdy diýe. Näçe wagtda oturdy diýe. Enamyny ýakmady, könoruny ýakmady diýe. Biz şu akide, şu dogurluk, şu esbata yetjek bolup ýurdy ütgetdiler. Ýogsam Hudaý iki diýsele, meşrubaty içi berseň, din bilen işiň bolmasaň mes ýaşamaly. Adam hawaratylmaýar saňa. Şu akide, şu idany saklajak bolup ýurdy ütgetdiler musulman dogallar. La ya'tiyanna ala ummeti ma ata ala bani Israil. Sahih hadis. Ey musulmanlar, Jahany Islamda evvellen ta ahire selim kıyamete selim şu aýtjak hadisim hiç kim tezif edip bilmeýär. Zeif diýip bilmeýär. Peygamber aýdallygy belli däl diýilmeýär.
reddedilmeye, merdut da edilmeye. Sahih hadis İmam Tirmizi rivayet edipdir ey musulmanlar. Peygamberimiz aydypdyr: "La ya'tiyenne ala ummeti ma ata ala bani İsrail." Benu İsrail'e gelen ýagdaý men ummatyma 70% geljek dipdir. La ya'tiyenne dipdir. Ýöne ya'ti diýmendir. La ya'tiyenne evvelinden ne täkid edipdir, ahyryndan. Evvelinden lam bilen täkid edipdir. Ahyryndan nun bilen täkid edipdir. Arapdan ulakon kanuny vardır. Burada täkid edenne evvelinden lam getirýär. Ahyryndan nun getirýär. La ya'tiyenne yani hatmen geljek şu ýagdaý dipdir. Benu İsrail'e näme hazwan na'li bin na'li. Kafirler näme ayak bassa şoňa başlak bolarlar dipdir. Şolaň basan ýerine basarlar dipdir. Hatta in kana minhum man ata ummuhu alaniya lakana min ummati man yasna'u zalik. Al-ayadu billah. Hudaý saklasın. Kafirler günnüýüň günartanda milletin arasyna äşkar öz ennesine tajawuz etsin men ummatymdan näden tapylar dipdir. Eşitmeýärmi sengin terin perwende iki kümmette hal edip bolmayan gatyl mawat mesref edip öz ennesine barmaýan ey musulmanlar. Şon gatyl etmelmi, qisas etmelmi, näme etmelmi usunna Quvve gazaýy hangedilişiň üçin ey musulmanlar. Qyn görmeselle men babet derda diýen, mentek bilen aýtýan bir milleti bolupdyr ki mutaasser bolup ýaşaýasy, zaif millet bolupdyr. Qabiliýeti we halancılık insan mejerip bolýar şondan. Qabiliýeti we halan ferhengin piyade edip bolýar. Haýsy bername riziýet çekdiň edi bermeli biziň milletimiziň üzerinde. Muasser bolup bilmeýär. Teherana gidenne lebasan saklap bilenak. Mantuw bilen gidiýär. Utanýar şu ey maşyndan. Çöreğini tapmandyran adam gidiýär, kelase raqsýa, täzaçyly musulmanlar şolar. Gidip talarlarda näzire oyun çykarjagyny nimetmän bir mo zäf bolamasyn, utanamaýyn, palan edamaýyn dip milyon fakat toýdan önce gidýärler. Kelase raqs näzire on oýnamany öwrenýär biziň zananalarymyz. 1 miýa diýen 5 milyon tümen pul berýär näzire oyun oýnamany. Şondan üçin hejret etdim biziň kiley musulmanlar. Şondan üçin ýurdu itgetdikmi? Bu zatlyk gaýrada da badyky, şumatda ba. Başga ýurtlarda da ba. Ýeriň hemme ýerinde ba haram etjek bolsaň, hejretden hedef bidäle musulman dogulda bir wagt kan danyşçy öz ýurdumyzda ýaşaýan danyşçylar harja okymaana gitdi diýe şoň içinde bir türkmenleň biri şeýle danyşgada o beýlekle bir haýa edende etjek bolýar diýip başaranak diýe. Yalaňaçyrak gezmeli, serloht gezme şonu edibilenak diýip büýürüp bilenak özüne. Başga bir jawan oglan bilen gurrun edip dust tapmaly edibilenak diýe şon uğurny bilenak. Meselem käde bolýar da meselem bir şu olakon ýaşly adamlara sen gel, meselem oýnady, oýna bilmeýär da, başarmaýan ýerde oturýar. Zatyny ýok. Şonda ýanky kyýyz oglan şeýle şolara meňzejek bolýar, başaranak diýip ohdasyny bilenak. Bir forum göňden gasan ýal bolup duran bolmaly. Gelip hanewadasyna aýdanna aýdypdyrlar maňa. Onda palan barly sen hiç mogada sen beýtip başarmarsyň. Sen bir qaqadan dünýäge geldiň, sen bir aňardakylaň bir adamlar ýetdi ki, goýun makýadylar, sofantdylar. Emma şo halal ýerden, ýaýlymdan malyny owa gaşyn qawallaryny milletin ýerine ekinne giran basyn diýip tek mallaryny kişengräjigede özüne waraja torbasy bardy milletinkin iýmesin diýip torba tutup öýüne gelýän adam. Şondan dünýäge geldiň sen diýdi. Sen edibilmersiň bu haram iş diýdi. Aňryňda da ähmet çekildi saňa diýdi diýe musulmanlar. Şondan üçin hejret edipdir. Esalaty saklajak bolupdyr. Mahtum bol salma ülke avaza. Mahtum bolan gawy diýär. Ýöne avazaň peýdasy ýok diýipdir. Ýöne meselen men palany diýeniň peýdasy ýok diýipdir. Mahtum bol salma ülke avaza. Ýaşaýan ýurduňyz ýöne avaza bolup ýaşama. Bular görünüp duran zatdyr bu göze. Aql äriň fehmi ýeter. Bu söze hajat emes habar almak ostatdan. Bu zatlary hiç mogadan ostatdan habar almak gerekdir. Bu zatlary belli zat. İnsan esalatan saklamadan çyrym. Yeni bir hicretten hedeflen biri bir aýy-i kerimäni gördüm. Şu akıl hangi diýýär musulmanlar? Öz taryhymyz bilen bir aýy-i kerimän täsbik bereýin. Galan gudrat gurranlar geljek ýaftan inşallah.
Sure-i Mübareke Enkebut'ta Hudaý Taala aýtdy: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Fe amana lehu Lut ve qala inni muhacirun ila rabbi innehu azizun hakim." İbrahim aleyhisselam Araqda Hudaý diýme tawhidin asbabı muhayya bolman eziyet çekensen Araqdan Şam'a Suriye tarafa hicret etdi. Şoň taryhyny aýtdy Hudaý Taala: "Fe amana lehu Lut." Aman berip emniyetini boyun alıp şoňa arka çykyp himayet etdi. Lut peýgamber İbrahim aleyhisselamdan himayet etdi. İbrahim peýgamber de aýtdy: "Ve qala inni muhacirun ila rabbi." Hudaýa garşy, Hudaýyň söýjek ýerine, bir ibadet edip boljak ýere men gittim diýdi diýe. Innehu huvel azizul hakim. Hudaý Taala bir Hudaý ki izzetine ýeti we hikmetine ýeti. Ve wahabna. Hudaý Taala näme diýe? Ve wahabna lehu Ishaqa we Yaqub. Şoňa Ishaq peýgamberi berdik. Ishaq peýgamberden Yaqub peýgamber dünýäge geldi. Ve ja'alna fi zurriyyetihi nubuwwata. İbrahim peýgamberiň neslinden peýgamberler gelmeletdik diýipdir. Wel kitabe kitap berdik we ataynahu ajrahu fid dunya. Dünýede onu siladyk, bir baý bir şahsiýetli adam etdik. Ve innehu fil ahireti leminas salihin. Kıyamatda da salih adam bolup durjak diýipdir. Ey musulmanlar, şumat düşünýärmi bir taryha gaýyn. Biz öz musallamyz, kümmediň musallasy 15.000 nefer bolup cuma namaz okuýar. 70.000 nefer bolup aýt namaz okuýar. Çaýgoýunda okulýar, olaň taryhyny ýene giň wagtdaýdyr. Näjere bolýar bir insan in hemme ahurlaň arasynda, in hemme ostatlaň arasynda näjere bolýar kerimaň taýsir şatady aman bolýar. Hiç kim de etiraz etmeýär. Hemme kişi kabul edýär, kabul etmeýärmi? Kabul edilýär. Mehmet anaň taýsirin sagasy diýilýär. Soň ýadygar diýilýär. Şula näzere bolupdyr 15.000 nefer aman bolýar. Aýt namazy 75.000 ila 100.000 nefer aman bolýar. Baş bolupdyr şo. Hudaý Taala şon ewes alypdyr. Bilen aňyrsaý musulmanlar bir gysgaça gurrungyny aýtsam, Kerimaň taýsirin kakazy muhajirlerden hicret edýär. Mehmet anaň taýsirin dädesi hicret edýär. Hicret edenne 3 dogan bir aýallygyn bolup hicret edýär şolar. Hicret edenlerini etirege yetenine aňyrdan ors ýygynyň ýetýär. Kerimaň taýsirin kakazy Mehmet anaň taýsirin de dädesi bolýar. Mehmet anaň taýsirin dädesine bagşy diýerler. 3 erkek dogan bir aýallygyn bolup hicret edip gelýärkäli etirege yetenine ors gelýär aňyrdan. Balar daňya 3 erkek dogany tawhidi enkar etdi. Hudaý ýokdy. Onu Hudaý bady. Sadece adamlar. Yine de diye Hudaý ýok diye işim ýok diye onu Hudaý bady. 3 mertebe şeydenden sonra 3 erkek doganyň kellesini deňje kesdi diye berdi diýär şatada. Aýallaglara bärik gaýty on giň taryhy var, ýene bir wagtdalar. Şondan näçe ay geçenden sonra bir afasafalyk bolup bir ýyňançylyk bolanyň şolaň gewresini kalbodyny cesedin almana barallarına näçe ay geçenden sonra da şumat damagy sallanýarlyk täze bolup ýetdi. Hicretten hedef şoý musulmanlar. Hudaý Taala näme diýdi? Ve wahabna lehu Ishaqa we Yaquba ve ja'alna fi zurriyyetihi nubuwwata. Awran peýgamber Hudaý diýip hicret etdi, ýurduny ütgütdi, şoň neslinden peýgamber döremeletdim etdim diýipdir. Kerimaň taýsirin özü takwadyr, biz on bahsimiz ýok. Emme şeýle olakan derece görýän aňyrda Hudaý diýip faqat Hudaý, ýeke Hudaý tawhid, la ilaha illallah. Men sırtymda näme ýazyk? La ilaha illallah ýazyk. O tak näme ýazyk? Eleki awazallıktan hem ýazylmaýar musulmanlar. Hicretten hedef şi, hicretten esas şi, faqat Hudaýyň buyrugy bolmaly, faqat Hudaý bilen ýaşamaly. İnsanyň evveli näher hedefi Hudaý Taalaň razylygy bolmaly. Ondan soň inham olakanda we ja'alna fi zurriyyetihi nubuwwata. Awran peýgamberiň ogly agtygy çawlugy peýgamber bolan şey hicretin hormatyny diýipdir. Bizim de ýurdumyzda şeýle olakan derejäge ýeten insanlar hemmeti ey musulman doglar hicretten serseşme Ali Hazreti Mahtumul İhsan aýdýar. Näçe iş bardyr başda ahyl jemesen felek çaşir bir gün hesap tapmasyn. Kän zatlara akyllaşsaň bolar, ýöne bir gün kelläň içinde gurşuk besberendir.
Ömrüň tamam bolup gider dipdir. Janyň saglygyna sogap gazan gyl, ölsen gazanmaga sewap tapmasan. Mundan näme iş etsen anna soragly, ýagşy emellerden bol gyl yaragly. Äslehe göre kıyamatda, äsleheň yaragyň gyýyşlar. Mundan näme iş etsen anna soragly, ýagşy emellerden bol gyl yaragly. Şu wagt bir pelledir. Pelle diýen bir dowran. Pellani berdi diýmeyem, dowrany gitdi diýdi da. Şu wagt bir pelledir. Ey adam oğlu, ahiretde dirige cevap tapmazsan, 20 ýaşyny äriň ne gamy? Yıkar dağı o daşı erider demi bir gün öter yigitligiň mawsamy, bendelige kuwat asbab tapmazsan, awwal ilmedini eylegil hasıl, janyňy geçişmey ajal mahasıl, şeriýet azalyp din bolup atyl, alymlar kem bolup kitap tapmazsan. Hani kellesin kestirjek bir la ilahe illallah'dan çyryp ýaşaýan adamlar näçe geldi? Kadimde hemmesi şeýletdi ýurda berk gitdiler. Fakat la ilahe illallah'dan çyryp gaýtdylar şolay musulmanlar. Başga hedef ýok. Gelende biriniň ambaryna dokma dokyp başlamaly. Ola da gelip hüjrede bir ýerde bir miktar işläp, bir miktar morluk ýeşeýip alymgalanmaly. Yigit bolup gezgin at bilen, bedew menip gezgil perizat bilen, omruňy geçirgil jemaat bilen mescidin suw alyp mehrap tapmasan. Mahtum bolu göňlüň ajap joş etdi. Ererler sohbetin bir gün duş etdi. Bir käse mey berip göňlüm joş etdi. Her wagt käseň dogly şarap tapmasan. Şayet aýanda da bir mescidde tamam bolsun. Kafirliň eline galsyn. Perwendeler görüňde jamiýedäki bolup beren bir türkmen denany gyzy we çagasy we özi bir halal nikah bilen dünýäge gelen fakat 10 milyon berýär oýunçy oýnamany. Şon tälim alýar. 50 ýaşyndaky adamma. Şon gurduň aýdaýyn ey musulmanlar. 50 ýaşyndaky adam var, şo jelesede siz ýalyk gelýärler biri. Şon kakasy hicret ederlerden. Gaýradan hicret ederlerden. Agyzbekli dünýeden geçip şehit bolupdyr. Şu ben nohada gurrun meriye dädem gurrun meriye diye gaýradan hicret eden şoň kakasy ýekiji ogul barmyşdyk, o da şoň dädesi. Jowan oglanka muny bir gyz iýmeliýär, bir fasada çekjek bolýar, telekeligi. Dädesi aýrylyp gidip ýekiji çagasy bar. O ýeke çagada indi ýeten wagtyna jahil bolupdyr, indi muny bir gyz iffetini aljak bolýar. O ben nohada näme etjek bilmän jowan oglan utanışda bir 40 ýyl muňçaň bolan gurrun aňyrakdaky. O benden Hudaň özü agybat bäher bolup dünýäden geçip şu gurrun beri ýaş ham bir gyz meni şeýle özüň telekelige çagyryp ahir bir guşa gawady diýipdir şeýle. Şonu bilmedim diýipdir. Bir el geldi diýdi. Şu ak el şu diwara gaşyn, diwaryň kenary bolmaly. Diwara gaşyn şeý diýip men bilen şoň arasynda ak el görünni. Dädem pahyryň sesini eşitdim diýdi. Ogul, sen men halal nikah bilen dünýäge gelendersiň. Sen hiç mi oda munyalık telekişe barmarsın, munyalaklardan Hudaý Taala saklar diýdi. O gyz şu agely görüp, ýöne ella adam değil el. Şu agely görüp o gyza gaçyp gidipdir, bir de şeýdip arasa galypdyr. Hicretten hedef şeý musulmanlar. Şunyalak çağalamaz arasa geler ya. Biz rahat, azat ýaşasak, ay gören gelinige güljek bolsaň, gören zadyň iýjek bolsaň, azat ýaşajak bolsaň, dinne bir wagty faragatyňdan, istirahatyňdan, hoşyňdan joda bir bernama bolsa, bular edenden sonra aňyrda bir dine bir forsat berjek bolsaň, dine bir wagt goýjak bolsaň, onu hicretden hedef daşally musulmanlar. Hedefimiz käneler ýalyk, umydymyz käneler ýalyk. İman gawy boljak bolsa şu hicret Hudaý üçin men sizden isteýän hicrete şeriket edin ey musulmanlar. Hicretdäki bolan gurrunlar, Peygamberimiz fakat ýurdundan çykyp otak barýan ortadaky bereketler, ortadaky gurrunlar öz geçen türkmenimiziň taryhyny bilsek inşallah kän imanymyza sebep bolar. Hudaý Taala siziň diniňiz, dünýäňiz, ahiretiňiz awad etsin inşallah. Nefere bir alhamdulillah ötellere dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.